İkinci, muallimlerin, lukmanların, döwlet işgärleriniň aýlyk haklaryny, pensiýa we kömek pullary, çagalara gollaw, maýyplyk, işsizlik we şuňa meňzeşler ýokarlandyrmak. İkinji, sosial ykdysady özgertmeler. Birinji, hökümetiň ähli derejelerini korrupsiýa garşy göreşmek. Milli bankyň, ähli döwlet milli gaznalarynyň pensiýa, ähtiýaçlandyryş serişdeleri hem ullanyşyna gözegçilik etmek. Tebii baýlyklaryň serhesaply ullanmagyna gözegçilik etmek. Türkmenistanyň ähli pudaklaryny newit we gaz, energiýa we owa hojalyk senagaty işlerini aýdynlygyny berjay etmek. Üçüncü, raýatlaryň zähmet haklaryny we erkinligini goramak. Dünýä ykdysadyýetinde öňde barjy ýurtlaryň standartlaryny göz öňünde tutup, ykdysadyýetiniň ähli pudaklaryny aýlyk haklaryny ýokarlandyrmak. Dördüncü, döwlet ýerlerini hususlaşdyrmagyny gadagan etmek. Döwlet tarapyndan Türkmenistanyň ähli raýatyna öz ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin 1400 metr yer we 20 ýyl möhletli karz bermek. Bu yerleri östürmek üçin zerur infrastrukturany döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýäni we guramagyny berjay etmek. Plany gowulaşdyrylan 100 metr kwadrata çenli kwartiralary gurmak we soňra pes girdeýijili maşgalalara kärendesine bermek üçin her şäherde döwrebap ýaşaýyş atly ýörite guramalary döretmek we maliýetleşdirilmek. Türkmenistanyň raýatlary üçin iň az kärenne mukdaryny kesgitlemek we ýaşaýyş jaýyny soňra satyn almak hakyny berkitmek. Beşinji, iň pes aýlyk hakynyň Ýewropa standartlaryna çenli ýokarlandyrmak. İşsizler üçin täze döwlet iş maksatnamasyny döretmek. İşsizleri hünär taýdan taýýarlamak boýunça gaýtadan taýýarlyk merkezlerini döretmek we soňra iş bilen üpçün etmek. Salgyt stavkasyny peseltmek. Gözegçilik edaralaryny özgertmek we kiçi we orta telekeçiginiň ösmegi üçin bürokratik päsgilçiliklerini aradan aýyrmak. Altıncı, muhit saglyk ähtiýaçlandyryşy, saglyk ähtiýaçlandyrşygy boýunça döwlet maksatnamasyny döretmek we maliýeleşdirmek. Döwlet tarapyndan Türkmenistanyň ilaty üçin esasy lukmançylyk dermanlarynyň maliýe üpçünligini döretmek. Jemgyýetiň saglygynyň peýdasy üçin lukmançylygy ösdürmek. 7. Bilim pudagyna düýpli özgertmeleri geçirmek. Bilimiň ähli derejelerini döwrebap okuw maksatnamalaryny işläp düzetmek we durmuşa geçirmek. Öňde barjy daşary ýurt hünärlermenleriň gatnaşmagyna bilim maksatnamalarynyň hilini ýokarlandyrmak. Mätäç taliplara zerur maliýe kömegini döretmek. Talip alış çalış maksatnamalaryna gollaw bermek. 8. Döwlet tarapyndan türkmen manatyň erkin çäklendirilmedik konvertasiýasyny üpçün etmek. Her döwlet subyektiniň we hususy şahsiýetleriň erkin garaşsyz daşary ykdysady işçiligini kepillendirmek. Türkmenistanyň her bir raýatynyň öz serişdeleriniň çäksiz ullanmagyny üpçün etmek. 9. Türkmenistanyň raýatlarynyň giň internet ulugamyndan peýdalanmak we içindäki maglumatlara el ýeterli haklaryny we azatlyklaryny döwlet tarapyndan kepillendirmek we üpçün etmek.
devlete ösüş ýoluny, progressi çatlaşdyran, öňde barajy güýçleriň biri bolan internetiň global we açyk tebigatyny ikrar edýär.